meşhur däl wagtyňyz bilen meşhur bolan wagtyňyzyň tapawaty bardyr, dogry dämem? İl ayna da Şamraça. İllimek Wah. ullukanlardan ilen alanlardyň ilen ýene ýylyny gaýtaryp bermeli ile. Bagşy diýmek umumy köne dilläne muhazamly nädir? Bu tema giresim gelýär. Bagşy diýmek bahşiş sözünden gelýär diýip eşitdim men könelerden. Bahşiş näme? Alya, ýokardan alya, aşakdan berýär. Araçy diýen manyny aňladýar diýip eşitdim. Bahşy diýmek umumy. Köne dilde bahşiş sözünden gelýär diýip eşitdim. Onuň bilen bir halkyň biri de oň üçin näme dost? Dogry aýdýar. Oň üçin hiç ýyl galarlygam bir sebäp ýokmy ka diýen düşürligem sebäp bizem şu ýylyň biri de dost. Onuň mene bir ullakan näme diýen? Ýylyň artyk ýerim duýamaklaý özüm. Eğlenin eşimin mum yarmayı ödüller Gözüyle kiri asay asay Türkmenidim Gözüyle